Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde siziň ählijaňyzy hoş gördük. Mehriban muşdaklarymyz. Bugünkü habarymyzda sentýabr aýynyň ilkinji 20 günüň dowamyny amala aşyrylan uçar gatnawlary we mundan soňraky döwürde ýerine ýetirilmegine garaşylýan uçar gatnawlary barada maglumaty size ýetirýäris. Şeýle hem biletler barada we beýleki wajyp maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirýäris. Şol sebäpli video habarymyzy doly tomoş ediň. Biz size öň sentýabr aýynda Istanbuldan Türkmenabad we Türkmenbaş şäherlerine jemi 16 fany ýürit uçar boljakdygy barada habary ýetiripdik. Soňra maglumaty täzeläp bu gatnawlaryň 17 boljakdygy barada goşmaça habar beripdik. Şol seneden bäri bolsa wagtal bu uçar gatnawlarynyň amala aşyrylyp aşyrylmanlygy baradaky maglumaty size ýetirip gelýäris. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň muşdaklary, sentýabr aýynyň ilkinji 20 gününde Istanbul uğruna jemi 12 ýürit uçar gatnaw amala aşyryldy. Olaryň 6-syny Türkmenistan aviakompaniyasy amala aşyran bolsa, 6-syny Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy amala aşyrdy. Şonu Türkmenistan aviakompaniyasy sentýabr aýynyň 1-ni, 3-ni, 11-ni, 15-ni we iň soňkusyny bolsa şu gün ýagny sentýabr aýynyň 20-sini amala aşyrdy. Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy bolsa sentýabr aýynyň 2-sini, 5-ni, 9-ny, 12-sini, 16-syny iň soňkusyny bolsa düň ýagny sentýabr aýynyň 19-ny amala aşyrdy. Bu aýyň ahyryna çenli Türk Hava Ýolları ýeni 3 sany ýürit uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu gatnawlar aýyň 23-ni, 26-syny we 30-ny bolar. Türkmenistan aviakompaniyasy bolsa bu aýyň ahyryna çenli ýeni 2 gatnawy amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu gatnawlar bolsa 24-ni we 28-nji sentýabrda bolsa gerek. Hormatly tamaşaçylarymyz, size şu ýerde ýene bir zat ýatlatmak isleýäris. Bundan soňra siz video habarlarymyzy diňe bir Atavatan TV YouTube kanalyna del, FM Atavatan Türkmenistan.com saýtynyň video habarlar bölümini YouTube'a girmeden anfatlyk bilen hem tamaşa edip bilersiňiz. Mehriban muşdaklarymyz, indi oktyabr aýynda Istanbul uğurly uçar gatnawlary nähili bolar? Bu habarymyza geçmeden awal Türkiýanyň prezidentiniň ýakyna gol çeken karary bilen Türkmenistanyň raýatlaryna ýeňillik wiza döwrüniň ýatyrylanmagyny ýatladyp geçelim. Ýagny mundan soňra Türkiýe gitmek isleýän Türkmenistanyň raýatlary maksada laýyk wiza almaly. Bu wizalar üçin bolsa Aşgabat şäherine ýürütde Türk wiza merkezi döredildi. Bellemeli zat Türkiýe wiza üçin gerek bolan resmi namalaryň terjimesi üçin Türk wiza merkezinden 2 minut uzaklykda ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýutup bilersiňiz. Ol Nurana binasynyň 2-nji gatynda ýerleşýär. Habarlaşma üçin 863 78 96 73. Bize köp sanly okuyjylarymyzdan we tomoşaçylarymyzdan wiza üçin haýsy resmi namalar gerek ýaly sorawlar gelip gowşýar. Biz bu maglumatlary Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atavatan Türkmenistan.com saýtynda ýerleşdiripdik. Şeýle hem bu barada video habary Atavatan TV YouTube kanalyna ýerleşdirdik. Siz bu maglumaty Atavatan TV YouTube kanalynyň 14-nji sentýabrda ýerleşdirilen video habarymyzdan tapyp bilersiňiz. Onuň linkini bolsa bu video habarymyzyň aşagyna size ýetireriz. Hormatly tamaşaçylarymyz, öň hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları 2022-nji ýylyň oktyabr aýynda Hepdede 3 sany ýürit uçar gatnawly meýilleşdirýär. Bu gatnawlar Hepdeniň duşenbe, anna we şenbe günleri Istanbul Türkmenbaş Istanbul uğru boýunça amala aşyrylar. Bu gatnawlardan Türkmenistandan Türkiýe'ye gitjek ýolagçylar, şeýle hem Türkiýeden Türkmenistana geljek ýolagçylar peýdalanyp biler. Emma häzirki ýagdaýa görä biletlerdiň Türk Hava Ýollaryň Aşgabat şäherindäki ofisine satylýar. Ol berkarar işewirlik merkezine ýerleşýär. Biletiň bahasy we beýleki maglumatlary bolsa 15-nji sentýabrdaky ýürüt video habarymyzdan tamaşa edip bilersiňiz. Onuň linkini hem video habarymyzyň aşagynda size ýetireriz. Türkmenistan aviakompaniyasynyň oktyabr aýy boýunça meýilleşdirýän Istanbul uğurly halkara uçar gatnawlary barada häzirlikçe elimizde anyk tasdiklanan maglumat ýok. Emma bir näçe güniň dowamynda hem bu barada habary ilkinji bolup size ýetiririz diýip umyd edýäris. Şol sebäpli kanalymyza agza bolmagy we jaňjagy düwmesine basmagy unutmaň. Şeýle hem habarlarymyzyň bu habarlary gözleýän beýleki müňlerçe tamaşaçylara ýetmek üçin paýlaşmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.